Sungot diýmek näme? Bilýämisiňiz? Ele alýalar da ýiti keseri, lokka daşyň ähli artyk bölügün ýonyp döre diýerler, ajap eseri. Hormatly prezidentimiziň halipa şagirtlik ýoluny täze öwüşgün bilen keltmegi, medeniýet we sungat ulgamynda işleýän adamlara aýratyn buýuşlyk bolup ýanlarny. Aşgabat şäherine görk berip duran Molla Nepes adynyňky talipler teatram Halipa şagirtlik mektebiniň binasy. Şol halipalaryň çeken zähmetini döreden keşiplerini öwrenmek bolsa, şu teatrda bilim alýan talipler üçin uly mektepdir. Öz ömrüni sunwata bagş eden adam halkyň ýüreginde ýaşaman dowam edýär. Şeýle sunwat ustatlarynyň birem siziň üçin körpeler atly gepleşiň üstü bilen halkyň ýüreginde aman naýy bolup galan Aman Bayramberdiýewdir. Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayramberdiýewiň ýatlamalарyndan. Men 5-nji sinipde okap ýörkem şol wagtda ýetginjekler köşküne gatnardym. Şol wagtlar Aşragan höççetliği filmine Urwanyň keşfini ýerine ýetiren Türkmenistanyň atgadynyň artisti, teatr rejissöri Oraz Hajymratow okadýady. Men okuwçylaryň arasynda geçirilen bäsleşiklere gatnaşardym. Men artistçilik bolan höwesim şol ýyllarda öräpdi. Men döröjülik ýolum ýetginjekler köşkünden başlapdy. 1958-nji ýylda Moskwa teatr institutyny okuwçy kabul edilýär diýip eşitdim. Okuwçylar gözden geçirmek üçin güýçli moýlumlar gelipdi. Şolaryň arasynda moýlum Oraz Hajymratow boldy. Şol synagda tolgunuşum ýaly ömrümde tolgunan däl bolsam gerek. Sunwat ustatlarynyň öňüne çykyş etmek oýunzat däldi. Men eserlerden bölekleri we goşgulary okap beripdim. Tolgunmakdan ýaňa başym aýlanyp gitdi. Zordan daşaryk çykdym. Soň Oraz Hajymratow çykdy da "Berekella Aman, ýüzüme ýere salmadyň, seni okuwa kabul etdiler" diýip otlapdy. 1963-nji ýylda okuwumy tamamladym. Bizi öňkü Molla Nepes adynyň teatra işe ýerleşdirdiler. Bulam maňa uly bir mektep boldy. 1964-nji ýylda öňkü Aman Gulmametow adynyň ýaş tomoşaçylar teatry açyldy. Meni ýoldaşlarym bilen şol teatra geçirdiler. Artist hökmünde şol teatrda taplandym. Biz 1958-nji ýylda okuw bermek barada bildiriş çykdy gazetde. Şonu biz şu bir ýere 6 adam bolup girilýärdi. Awgust aýyna nerede han Moskwa diýip Lonecharskow adynyňky sungat institutyna gittik. Gidip barýakak o wagtlar otly, epetli gün ýöreýär. Aman Bayramberdiýew, Hommat Müllük, Güljan Durdiýewa, Nuru Keşik, Mergen Niyaz hemmen. Kimde näme bolsa çykaryp bileje çöregiýärdik. Şonu aman çekinjen hem utanjandy. Bizi şo türgülleşmek üçin eşik almany mugallimlerimiz aýtdy. Şonu men ozalam 2 gezek Moskwaga gidip gelendiň 55-nji ýyl hem 57-nji ýylda men eýýär Moskwany azyk bu baran okuwçylardan bu bilýärdim. Şonuň üçin aman aýtdy, "Dukalary aýlanmany gidýämiň" diýdi. Menim howa gidýän. Onu menem seniň bilen bileje gidäýin diýdi. Bolya gidellidim, gittik. Hem meniň birinji duşçugym şo. 5 ýyl bileje okadyk. Biz 18 bolup girdik sungat institutyna. 13 bolam gutarıp geldik. Şo 13-laryň içinde iň şo ýekeji özi gyzyl diplom bilen oturdy. Biz okuw başladyk. Okuw başlanmazda bizde ilki bilen etüt diýilýär. Pikirlenmeli, şonum oýnak görkezmeli mugallimlary. Hereketiňiz bilen. Onun ýanyndan diplom işi başlaýar. Gysgaça sahnalardan oýnamaly. Hem oglanlarymyzam, gyzlarymyzam gowja, oýnaýardy, ýöne şolardan hasam tapawutlanardy.
Ine biz şu işleyen vaxtımızda muğallımlarımız höwes bilen şonun oynaşyna terederdi. Tebe berýän kesiplerini diýsen ıqsam yerine getirirdi. Bizine okan döwrümizde oyun goýduk. Kalbyň roşy, Kara gargalar, onun Hüseyin Muhtarowyň ajaýyp tebip bagyrdaky daş. Aman Bayramberdi baş kesipini yerine getirirdi. Menim şo taýda baş kesipini yerine getirýärdim. Ine şol Kara gargalarda Hommat Milluga Milan oýnaýa, olam Cennaran oýnaýa, menim Armellany. Şonu Aman bilen sahnamız bizim ikimiziň duşan ýerimiz sahnamız köpdi. Şonu men Amandan çekinerdim, dogrymy aýtsam. Sebebi näme diýsem, ol şeýle bir erjeňlik bilen yerine getirirdi. Men onun gözüne seredenimde, özü bilen oynanımda men özümü bir hili ýitirirdim. Şonu da soň çykandan soň diýerdi. Ene, sen özüňi ýitirmeginiň. Şu taýda ne şeýtan gowalar, ne şu taýda da şeýtan gowalar diýip Aman Bayramberdi bilen şol Kara gargadaky keşfim. Hüseyin Muhtarowyň ajaýyp tebip oyununy ine şol gyzyl balygyň keşfini döretmek, balygyň hereketini etmeli. Ine şol altyn balygyň keşfini döredenimde ilmidama men Amana gulak asardım. Şu toparymyzda iň köp bilýän, köp satlar öwrenýän bir hili rejissörlük hem tarapy bardy. Şonuň üçin hem ilmidam men Aman näme diýse jedelleşmän şoň diýen ederdim. 1963-nji ýylda Moğollanepet teatryny toparymyz bilen aldylar. Institutda bir başga, bu teatra gelen wagtyň bir başga. Ägirt uly artistler bar. Ine Aman Gulmamedow, Muhammed Şerkedow, Gylşberdiýew, Sonu Muradowa, Suroy Muradowa, Sabra Taýewa, Täçwibi Gafurowa, Fahriye Aliyewa, şolong arasyna düşdük gelip rahatlyk eýem biziň susumyz basyljak boldy. Emma bular bizi susumuzy bastyrmadylar. Yerli yerden bize kömek başladylar. Şu gele gelmäni maňa şu taýda Moğollanepet teatryna Bosan Täçiň keşfini döretmäni berdiler. Şonu meni Elmidam Hajan Mehmet, Orat Hacı Murat Elmidam maňa görkezerdi. Sebebi şolar bilen oýnamalylar men. 65-nji ýylda beýleki toparam gutarıp geldi. Ýaş tomaşaçylar teatryny açdylar. Iki toparam şu ýaş tomaşaçylar teatryna galylar. Bizim indi öz aýrasyn teatrymyz bolandan soň kynçylyklar bolup başlady. Teatrın ikinji rejissöri bolup Aman Bayramberdiň alýadylar. Bu eýem rejissörlük terbiýesini hem aldy berdi. Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayramberdi bilen tanışdığımız biz ýokary hökümetden gutarıp gelemizde 1986-njy ýyldan başlady da. O wagtlar Aman Gulmamedow adyndaky ýaş tomaşaçylar teatrdy. Şo ýerde ýol başlady. Baş rejissörim şo wagt Türkmenistan halk artisti Kakajan Aşirifdi. Şo wagtym bir köpçüliklerin oyun oýlaýatdy. Onuň şonu biri iş aldy. Amannay eferetdi, gördüdi. Sizi tüz bir de gerek ýaşlar ekeniňiz, bir de gerek oglanlar ekeniňiz diýip bizi iş aldy. Şo wagt. Ana şonunam biziň işimiz başlady. Eýemine şol bir de Halipaň ak patasy senem bolýar-da. Ýa-ni Aman Bayramberdiýew, Aman näşe wagtlar halipalyga ýetişen artisti. O köpçülik tanaýady, öz ustatlygy bilen, özüniň adam kärçiligi bilen, özüniň bir sypaýlygy bilen tanalýar-da. Ýa-ni näme diýilýär? Esas adam kärçilik diýilýär-de. Onuň bizi gördü-de ally işe şonunam onuň biziň tanışdygymyz başlaýberdi. Soňundan işledik Aman näşe bilen bir näçe keşipleri bilerek sahnada çykyş etdik. Ine esasy bir biziň işimiz çağalar barada Aman näşe diýip atlandyrylýan bir oýnumyz bardy. Aman näşe keşfine çykyş edýärdi. Menem şo ýerde alakan keşfini ýerine ýetirýärdim-de. Çöl haýwan alakan keşfini. Başga da kän o ýerde halipalar oýnady, ýaşlarym bar. Bular gelip biziň çykyşlanmaga seredip, soňra onuň festivale gidýärdiler-de. Şol ýaly bir wakatda. Aman näşe hiç alzramas bolmazdy. Öňünden bilýän ýaly barda bir hili aňyny saklap oturan ýaly. Onuň şoň ýüzüne seredýän bolýan, sen bilmeýän sözleňim ýadyna düşüp berýär. Bir hili öz urungy kowagyna ol. O alakaja näme diýjek bolýan? Hani bir zat diýjek bolýan diýip senem sözüňi ýatladyp goýberýär-de. Bir öz bilmeýän sözüm o wagtlar biz ýaşdykda, sen bir şonu ýaly öz uruny kowmak häsiýeti bardy Aman näşe. Ine biz şu teatrın içinde oturdu bolýan.
ilki bilen gözeňime halipalarymyz gelýär. Halipalarymyzyň oýnan janlandyran keşpler gözeňime gelýär. Halipalar hakda gurrun edilenni, olaň oýnan keşpler hakda gurrun edilenni, şu höwes edýän artistlerimiz hakda gurrun edilenni elbetde Aman Bay hakda da gurrun etmän bolmaz. Men Aman Bay'yň ilki teatryň sahnasyny keşp janlandyranda gördüm. Şonu bir şoň oýnan keşpine bir höwes etdim. Meňem şon ýaly artist bolasym geldi. Çağırakak şon ýaly teatr synywatyny, medeni dojaklaryny şeýle gowurýardım. Şolara bolan töwü meni telewizionya alyp geldi diýsem ýalňyşman. Onuň üstünden epesli wagtlar geçti. Uloluk men Aman Bay bilen yüzbe-yüz tanış bolmaly boldum. Olam elbetde seň üçin körpeler atly gepleşiň üstü bilen tanış boldum. Okumy gutorup telewizionyada işläp ýörken çağalar bölümine gelenni ana şonda tanış boldum. Ol gepleşik alyp barmaga gelýärdi. Menem işläp ýördüm. Ana şonda ilki wada şoň ýanyna barmaga oň bilen gürleşmäge de çekinýärdim. Ýöne Aman Bay bilen gürleşden ol şeýle bir häsiýet takda gurrun etmeli bolsa, ol şeýle bir ýumşak adam eken, medeniyetli adam eken, özüm ýene bir bellemeli wady, gaty köp okaýan adam eken. Onuň menem gepleşigi alyp barmaga synak edenlerini men gorkýan, men onu başararmy? Men ýöne bir alyp barjakyrin, edil siziň üçin körpeler atly gepleşigi men alyp baryp bilmen diýip şeý diýemde maňa halipalarymyz Aman Tomadow, Bäşim Gurbanow, onuň Owadan Gurdowa, Gelmurat Bayramow, edil şo sanyna Aman Naýym, Aman Bayram Berdiýew, uý näme alyp baryp bilmän, alyp bararsyň, başararsyň diýip meni synak edip gördüler. Ýanymda gurjak bolýar, towşan, tilki, köşejik, kirpijik bolýardy, alabay bolýardy, gara gözümiz bardy. Ine şolar bilen oturup sözleşip, bir gepleşip, onam diýjek bolýan zadyny ekranyň aňyrsyna oturan telegörjä ýetirmek, çağalara ýetirmek, ol gaty uly işdi-de. Ana şonda maňa Aman Bay, sen hiç tolgunma, ýanyndaky gurjaklary sen çağa diýip kabul et diýdi. Men bolýa çağa diýip kabul edip bilem oga. Aman Bay, olar bir gurjak diýsem, sen ana ilki özüň anan şoň çağadygyny, çağa ýaly gürleşip ondan soň başararsyň diýdi. İlki sen özüň ananmaly diýdi. Ana şonu, şo maslahatyny men hiç açan ýadymdan çykarmaýan. Maňa sen gözleriňden gitme ýok. Maňa sen sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky gün için sen şatlyk kem gussaňa bagly men. Sen ýüpek giýjeleňden gitme ýok. Sen aýdyň günnüzleňden gitme ýok. Bu garagol jahillikden giderin. Ol hatalyk gojalykdan giderin. Çünkü men olardan gitmän bilemok. Emma sen ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen molta ullukan asman, saçyňy nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlälem, şeýle gün ogor, taşlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonu ak taçyň silip ýüzüme, gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýyzy gözleriň görerin, men bir gyýyzy sözleriň görerin, şapakda görerin ýaňagyň alyn, giýjede görerin ýaňagyň halyn. Sinap ýapraklaň ýüzüni derin, onu sen göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur oňatlyk ören, hiç bir güýje oň ýolun tutmaýok. Dünýäň her gülünni men seni görýän, şoň üçin bu dünýeden gitme ýok. Men pikir etdim,
Be, indi men bunun başgalatı boldum welini taliplik döwrümizden maňa bolan garaýşyny üýtgedermi diýip pikir edýärdim. Emma aman onu ýan däl eken. Ol gaýtym bir adamlar bilen gürleşenne, benim bilen gürleşenne, çağalar bilen gürleşenne, ol şeýle bir mulayim, mulakatly. Haýsy söze, haýsy zat diýjek bolsa, şonuň başga tarapyndan gelerdi, gowluk tarapyndan. Şonuň üçin hem amana hiç haçan men şoň keçine gaýdyp bilmezdim. Ondan soň biz on bir uly işleriniň birinem gördük. Ine Durdy Mehmet Oraýewiň tahnalaşdyran belli atella oyunu gördük. Şu atellada Aman Naý, Türkmenistan halk artisti Aman Bayramberdiýew ýagon keşfine çykyş edýärdi. Gördük golün köp kişim şeýle bir gowuz çykanyň ýatdadyr da ýago has öňe çykýardy. Özüni mudama ýokurda goýmak üçin ymtylýan adam. Ana şoň keşfini ýerine ýetirýärdi. Elbetde Aman Naýyň häsiýeti bilen düýbünden başgaça häsiýetli. Aman Naýyň aýdyşym diýeli, sypaýy adam, adamkärçilikli adam. O ýerde bolyn, diňe menki bolsun, diňe men bolaýyn, diňe men ýolum bolsun diýen adam da ýago diýilýän. Aman Naýy şo keşfi şeýle ýerine ýetirdi. Men özüm bir näçe keşiflerde çykyş etdim. Ýem sungatda 30 ýyl bäri işleýän bolyn. Şu ataçenni şol ýagon keşfini Aman Bayramberdiýewiň ýerine ýetirýär ýaly. Dak ýerine ýetiren artisti göremek. Halipalar bilen işleşmek bir hili bir wada kynrak düşdi. Ana şu ýerde ýöne, şu kyn düşdi diýemde de bir çekinilýär-de. Men ýaş, olar halipa, ýaşly adamlar. Bir hili çekinjeňlik, bir utanjaňlyk bar da özümde. Ýöne şonu da Aman Naý bilen ilki görleşemde şu hemme çekinjeň häsiýetleriň bary bir ýana zymdyýat bolaýdy. Hiç haçan gaharlanmaň. Mulakatly bolun. Kiçi bilen kiçi, uly bilen ulyal gürleşiň diýip şonu maslahat berýärdi. Aman Naý bilen işleşmek şeýle gylykly, onuň bilerek keşfem döretdik ýanky ýaly Aman Naýda da bardy. Beýleki keşiflerde de bar. Aman Naý diýen kakan ýaly bolýan eken. Kakan ýaly bolýan. Şoň ýanyna bar köplenç maslahat sorasyň gelýärdi. Käbir halipalar elbetde edil on ýaly bolmaýar. Bir gedek düşündirenni bol Aman Naý şon daşy bilen düşünürýärdi. Duruşy bilen. Misal üçin şu keşfi nähilrak bir ýerine ýetirdim, nähilrak bir häsiýetini çykyp borka, etip borka diýsem, şonu baştan aýagyna çeniden pikir edip görnä. Nesen ýerine ýetirýän biriniň iň kiçi lälik ogluny oýnaýan. Maňa diýetdi, lälik oglu. Ni pikir edip gör. Lälik oglanlar nähili bolýar misal üçin. Ýani ýa bir bezzat oglanlar bolýar da käwat ağalan içinden bezzat çatan bolýar da şo bezzat oglanlar nähili bolýar. Ýöreýişi nähili, seredişi nähili, oturuşy nähili, gürleýişi nähili, beýle kirden tapawut durşan ünsür sinla diýdi. Onu ben köplenç şu bazara gidemizde köpçülüge çykamyzda şonu sinleýärdik da. Bir doğrudan bezzat oglançyklar bolýar da şonu sinlap, şonu mudama şo sinlaň diýdi Aman Naý. Onu Aman Naý köp okumagy görýärdi. Ol ilmi dama il kitaply ýa-da gazetli, ýa jurnally. Özüm boşrak wagt bolsa alyp okaýardy. Ýa şu okanlardan şunam körpelere gurrun beräýse gaty bolar diýärdi. Özüm köplenç aýam diýärdi, maňa hiç saçan şey aýtyrtany bilinmeýärdi. Aýam näşini şey dip çağalara şakda gurrun bersegem gaty bolaýjak ýaly çağalan bileýmeli zady diýip bara. Ine köp zatlary çağalara öz şeýlede gurrun berýärdi. Ine erteklerim diýsen gowarýardy. Halk döredijiligi hakda gurrun edilen ne? Ani ertek bolsun, şu tapmaça bolsun, matal bolsun, şu uly höwes bilen çağalara gurrun berýärdi. Ayal maşgala elmidama öý bilen bolmaly eken. Şu öýüň aladasyny Amana çekdirmen. Men elmidam özüm çekdim. Sebäbi Aman teleýaýlymda, radioda, teatrda 2-3 gün görmeýän wagtlarym bolýardy çağalarynyň. Bir gün bir näçe adam bolup çendiriň iň gözel ýerleriniň digirine oratada şahyryň öz sözleri bilen aýdanda daşy ýaryp gaýnap çykan çeşme başynda diýjalýardyk. Gün öýläne saňanna bilen diýjalýan çeşmeňiň üstüne aganyp duran kirt gaýan garasyny käkilik sursy gusurdap gelip gondy.
käkilikler gelişine sayraşıp başladılar. Bilen hemmemiz ank bolup qaldyk. Aramızda bir kısanın mergen ydan vardı. Olar diğer tükenlerini yapışıp onu öktürmeye başladılar. Şahir ellerini ýokary qaldyryp duruşyny ýuwaşça ýöne buyruk berje äňde durun atma lälip işaret etdi. Şondan soň täşe ýerden gaýganjak otogolukda tüken atmak gadagan etdik. Tüken ses çykmandan soň käkilikler günni 3 wagtyna ir seher bilen öýlene goly akşam ara suwlamaga gelip bize saat edip başladylar. Aman Bayramberdi teatrda işlänmedi, televiziýada işlänmedi, kino studiýada işlänmedi, radioda işlänmedi, elmide ama maşgalaty üçinem wagt tapýady. Biz şonuň işden gelmegine garaşýardyk. Çağalary 2-3 gün görmese, ullakan kağdyň ýüzüne kakalarynyň suratyny çekip, şorta sözleri bilen ýazyp, kakalaryna garaşardylar. Kino studiýa gitende maňa kino studiýanyň şahzadasy diýip at goýdular. Sebäbi ses bermekde gaty ökdedi. Ustad hemme tarapdan ustad bolýar. Sahnada da ustad bolýar. Ol radio, telewiziýada da ustad bolýar. Kino keşplerine de otada ustad bolýar. Kino seslerine de ustad bolýar da. Sebäbine bir näçe türkmen diline kino terjime edilerine, başlar ýurt kinolaryny. Şonu da Aman Bayramberdiň esasy ustadlygy has beýleklerden tapawutdylar. Men ýatlajak bolýanlarym ilki gelen öwrülemiz bilen daşlar ýurt kinolaryny türkmen diline terjime edýär we ses berýär. Türkmen diline terjime edilerine öňden kadr gidýärdi. Şoňa 2-3 tane ses bermeli, şoň agy bilen deň getirmeli. Iki edek görür Amannaý. Onun artyk kän göreni ol. Beýletin Makkaýada şo sesi berip goýberýär. Özüm agam deň gelýär. Biz hayran galýasyn. Näde bir şey deň getirýär. Edir şonu ýaly artistlerine ýatlasam, Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayram, Türkmenistanyň halk artisti Ata Alowum, onuň Aman Bayramberdi. Şunu üçüsi şeýle ustadlar. Bir de manyň şolardan göreldirlikda, şolarynyň seredip näde diýär diýärse, onuň Aman Bayramberdi, Amannaýdy şeýle bir ýat geçdik, güýçlü. Sözleri bir gedek sereder ahyryna şenni. Aýraýyn kaňa berdi. Gön şonu aýdyp berýärdi. Şondan ýaly ustadlyk bardy. Onuň bilen özümiz ýaňy utorup gelemiz soň nädip şunu ýaly ustad borkak, nädip şunu ýaly bir kämil derejä ýetip biler kak diýip käwat öz ýanymyzdan diýärse on Amannaý şeýle diňe zähmet bilen. Diňe zähmet. Sebäbi adamy bezeýän, adam kämilleşdirýän, adamy belent derejä ýetirýän diňe halal zähmet diýdi. Ine şu wagta çennem şu Amannaýmyň şu zähmet diýen ulagymyzda ýanlanyp dur. Diňe zähmet çeksen hemmelerde ýetip bolýar. Şonu ses berlerine biz köplenç azık ýaşrak bolamy soň tehnikasyny edýärsäň aňarda bir ılgak gelýän morsa ýa-da bir hassylap duran morsa bir dron ýerimizde nirden geldiň şonu ýaly hereket edýärse Amannaý şeý diýdi şoň bir keşfi şonu ýaly aňardan ılgak bilen morsa şonu ýaly hassylap duran morsa sakla diýdi. Han saklaňany bir küçmünt diýdi. Onu bir küçmüntde Amannaý dron ýerine algaýady. Hoç çete çykyp. Algap onuň dogurdanam hakyky hassylanyň soň ses berýärdi. Görýärmi? Şol halipalaň şo wagt eden zatlar ýerine de düşen. Onuň bilen şolardan şo halipalardan uralyp şo adam şolong aýdan zatlaryny öz taliplemede öz şägirtlemede ýetirýärse, medeniýet bad, özüň alyp barmak bady. Göreldi alarlyk halipatda daşyndan seredýän biri sıpat tarapdan biri bir göze gelýüli halipatda gurulýşem şonu ýaly arasda dilli bir mulaýym biri şonu köp zat alasymyz gelýärdi, köp zat biri öwrenýärdi gelýärdi. Ýöne köp zatam öwrenýär halipadan şu bizim edip bereni keşplerimiz ýerine ýetip bereni keşplerimiz hemmesinde şu Amannaýyň paýy bar. Men maşgalada iň ulty bolamsoň kakorunladım da şu wagtlar gelen wagtlam okuw torp gelen öwrülim onu kakamyzam aýyrlansoň onuň inlemede öýermeli boldy da onuň Amannaýa salat aldım men ama maslaga sorýan halipadan durmuş meselesinde de maslaga diýdik Amannaý bilen işimiz barada da
maşgala barada da köplüň näme halipaň hemme taraplayň bolýar da. Durmuşuňa da sen maslahat berebilýär, işiňe de, maşgalaňa da. Ondan diýdim, aman näde mene bir inimi de öýerjek bolýar bolyn. Şolara biraz kömek bersem nähili borka bereýin kömek diýdim on. Ay Aşyrjan näde? Aşyrjan näde? Aşyrjan bereýsene kömek diýsen näde ulsytda. Ulsy sen bereýdi diýdi. Ona menen aman näde diýdim men ulsam men elim ýok kontak ýaňy başladym işe men nädip kömek bereýin ona men kömek bersem onu çağalama meňem çağalamadım. Ay onu Aşyrjan bermesene kömek diýdi. Ha, bermesene kömek. Ay aman näde bermesem menen biriniň ulsany kaky orunyna otyrnydım. Ondan bermesem bolmada olam onu inlem diýdim. Ay böyle bereýsene Aşyrjan näde? Kömek bereýsene. Näme üçin diýär şunu halipa? Sen uğruna koya. İlki dinleýä. Näme üçin diýär şunu? Kömek bereýinmi? Bermem. Birek barlayan ýal bolup da şonu hökman kömek bermeliydi. Jüýsünden 10 mat çykarp berdi. Hiç wagt ýadymdan çykmaýar. Durmuş meselesinden, iş meselesinden taňam dama halipa gollaw berýär da. Ana aman bilen oynayan oýlanmadan bardy bilerek. Şolarda barada elmedam aman men bilen gelerdi de aýdardy. Ene şuna ýanak şu oyunu oynadyk gölini şu senin döredýän keşmiň şu taýa gaty boldy. Emma ýöne şu taýyna da çykşaýdek näkilli bolardy diýerdi. Türgeleşigi biz öýde geçýärdik. Sebäbi näme üçin edin? Türgeleşigi öýde geçmeden bärde görýärm aman hökman gutaryndan soň gitmeli ol. Ya radio gitmeli, ya telewiziona gitmeli, ya kinostudiýa gitmeli, ya da teatra gitmeli. Aman ikinji gedek institutda gitip rejissör bolup geldi. Begiz Huhan bilen Aşyr memleniň baharyň ysy güni diýip oyun goýdy. Baş keşipde oynadym. Şonu elmedama maňa öýde öwrederdi. Ene şu taýyny şöýtginiň, şu taýynam şöýlere getkiniň, öýüň aladatan bolýar. Teatra gelirden soň eýem şu diýen zatlar öýdäki diýen zatlar kelläňden uçýar da. Öýde diýdim men saňa diýe. Diýdim saňa diýe şon ýana gat diýe. Ha, wi adamçylyk men ýadymdan çykypdyr aman başla meni. Häzir etýän şonu diýen. Aman näýin gepleşigi bardy telewizionyada. Awa sizin üçin körpeler bardy da. Ana şonu da aman näýi şol gepleşigi alyp barýardy. Aman näýi bolup da adam aman näýi gapdalyna da haýwançyklar bardy, kirpijik bardy, towşonçyk bardy, köşek bardy, garawöz bardy. Awa şular bilen alyp barýardy. Onuň köplen çağılan aňyna galan şu aman näýi bolan soň onuň gepleşigiň adyny kendileri bilmediler çağılar. Köplen hani telewizor aç aman näýi başladymy? Hani telewizor aç aman näýi gidip duranlar. Şunu ýarlatlar da çağılan arasynda. Sebäbi şu gepleşik şeýle täsirli bolanlygyny tomurçylaryň öýdi, çağılan öýdi. Şu gepleşik şoň adyna kaýany kendirde. Onuň şu döwürler biziň çağılanmady. Bizim öýdümi de aman daý bilen soňky döwürler şoň bilen ulalanyň şu gepleşini görüp şoň nähil alyp barşyny şol haýwançyklar bilen nähil gürleşini ýani haýwançyklar çağalar da olany tekçik şolar bilen nähil öýd aralaryna gatdaşyk saklaýar hemmesini biz sinleýärdik da onuň näme artist halk sinleýän bolan soň sinleýärdik inhäni gelip ne biziň häzirki döwrümizde bir karar döwrümiň bagtyarlyk döwrüne mine şol gepleşigi men paýyma düşäýdi. Özüm alyp barmaly bolaýdym da. Inni maňa da aşyr dedi diýerler o köplen. Inni bir näme aňdyrýar? Şu ýanky halipaň ýoluny dowam etdirmedi. Halipaň mektebini alanlygyny aňladýar da. Ana ýanky diýişmeli Aman Bayramberdiýewiň halipaň biziň şu wagtky meňine şu wagtky aşyr dedi bolup bermegmi. Şeýle bir keşip edip bermegmi. Ýanky aman naýymyň paýy bar. Halipalyk paýy bar diýjek bolýar. Sebäbi her bir artist arzu edýär de feredip halipasy bolýar, şunu ýaly bolsam, şunu ýaly keşipler döretsem, şunu ýaly adamlaryň arasyna awraýyn bolsun diýip arzu edýär de. Biz şu wagtda arzu edýärdik. Aman naýy bolsak, gepleşik alyp barsak, türkmen diline terjime etsek, şonu ýaly ussat bolsak, ýa sahna çykamada şeýle birili göze gelugly, meden tarapdanam, edebi tarapdanam bir ýöreýişim, oturuşum, gürleşim hemmesini aman naýal bolup bolmam kadiliyetde. Ine şol arzumyzam hasyl boldy. Hasyl bolmagynyň özüm bir gaty inanlyk aman naýa. Aman naýy hakda gurrun edilenni
Bütün bir sizin üçün körpeler gepleşin, körpece muştoklarının amanına istəyəlidi. Elbette ula adamlanan, yaşullanan, yaş kisilenin himmesinin amanına istəyəlidi. Men ne üçün var beydiyen? Sebebi bize gelen hatlar, amanayın adına gelen hatlar mu şayatlık ediydi. Biz şu hatların himmesini, bir de hat yazan telegörcülerimizin yazan hatlarının himmesini yekan şu bölüp okuyadık. Onu şu tayda amanaya dürlü sorular veriyordular. Tavşancığımıza, kirpicimize, tilkimize, kara gözümüze, alabayımıza verilen sorular hiç var hesabı yoktu. Biz amanayın özünü veriyorduk. Olam okuyadı, minnettarlık bildiriyordu. Ne şu aman elmide ama sizin için körpeleri. 30 yıl alıp vardı. Şol körpeler alıp barını amanayı, şol amanayın keşfine girip, şol çağaların durkuna girip, şol çağalar bilen özünü bir görüp, elmide ama çağalara özünü ınandırıp, şonun amanayıdığını, ertekler aydanına elmide ama ınandırıyordu. Şonun için hem durku bilen çağalara veriyedi. Ama tiyatra gelinne, tiyatrdaki keşfini, eyyem tiyatrdaki keşfine verirdi. Yani amanayı bilen gürründeş olup oturuyat olayın. Neyem çündür men şu sizin için körpeler gepleşine yalga çağırlaya olayın. Şu beyle kişilerimi derru dinasım geliyor. Hoğulugyan çaltırap şu körpelerin yanına varasım geliyor. Körpeler bilen qayvana töhfetteş olasım geliyor. Kirpicigin tilkicigin yanına varasım geliyor. Ana şoň için men bir şu televizyona gelmeye, körpeler gepleşine gelmeye almasa yanıydı. Sebebi bir gepleşik meni bütün Türkmenistan'a amanayısı diyen adı iyi olmağa münasip etti diyedi. Sahna mukaddes zat deydi. O zatlar aydiyad amanay. Mukaddes zat. Giyrenize de köşümüzün ökçösünü hiç o tarkılatman ayağının burnuna giyin deydi. Onun amanay deydi. Birden turgönleşik. Yok vat hiç mem yok. Ahirin onlar bir piyaskelerimiz yok dedik. Turgönleşik bolmadı. Tiyatra girdiniz mi? Eyyam ayağının burnuna yören deydi. Şon yer talep gardı amanay. Tiyatrosunun otuna bolon, sahna bolon sarpan şeyle ulluğu da. Men amanayın qıyızı pikir ediydi. Hali yolizada qavat gelseler, uy ana amanayın qıyızı yeler mağa. Onun özümden soruyalar. Sen amanayın qıyızı mı diyalar? Benim yok amanayın qıyızı değil. Onun şov atlarım, irdeğurlarım. Amanay sizin qıyızınız mı deyip soruyalar diysem. Ayam, hovu qıyızı yayın diyadi. Qıyızı diyselerim men özümü. Hakikaten men amanayın qıyızı mı kadip. He diyenmem duyman galiyan. Amanayın qıyızı mı diydirmem özüm. Şolar bilen şöyle ısnaşıklı işleşip telegörcüde hayarlan gepleşiklerimizin yerine düştüğü deyip düşünýän men. Göwnüm, eziz göwnüm. Dime maňa öwünnügüm. 30 feruronunum, ahir bildim, göwünnügüm. İl derdine ters bakmadım. Onu doğuştan geçirmedim. Goňşymyň için yakmadım, hem oduny öçürmedim. Aç olmadım yönegeli. Doklugumdan gägirmedim. Yigit kimin söýdüm iyli. Süýýän qyýgyrmadım. Ýöne şu iş gyssanynda basylanna käte sussun. Özüm däl, dost ýarym üçin seni köpräk öňe tutdum. Bu türkmeniň bahary dey. Ýaşlygymy geçýär basym. İl başyna düşen işden bir hiç zat goramasyn. Hakyň gözüne bakaly. Şeriş yerden göçürýäli, yüreklerde ot yakaly, oçoklar öçürmäli. Ağlaly, bile güleli, murat tapsın maksat tutun. Biz näme bolsak şo bolaly, bolsa bolýar erir watan.
radyoda da bir näçe keşipleri yerine getirdik, ses verdik radyoda da. O köplön jemine Aman Bay'ın ertek okuyan yerlerim vardır. Onun destanlardan okuyan yerlerim vardır. Aman Bay'ın özüm destan alıp bar vereydi. Şol destanın içinde keşiplerim hersini bir sesle ütgödüp on ýaly mümkinçiligim barda mikrofon duyun. Mikrofonun aňartynda milyonlap adam oturandyr. Şu mikrofonu aldyňyz, şu milyonlap adam aladyňyz diýip kän halipalar aýdýady. Şu halipalaryň birim Aman Bay Ramberdiy şey diýetdi. Onun ýene bir diýen zady şu mikrofon seni beýgeldi biler, peseldi biler diýdi. Bir de ondan şoňa düşünem doktor. O nähil mikrofon beýgeldi biler, peseldi biler. Inhäni düşünýäs. Şu mikrofonu allap bolmaýanyny radyoda diňe sen sesin diýenler diýdi. Sahnada sen sıpatyna serederler, eşiňe serederler, sakaryna serederler, telpeňe serederler. Tomoçlaryň ünsü sogulaýar diýdi. Radyoda olar sen eşiňe seretmeýär, sesiň dinleýär diýdiler. Şoň üçin diňe sesiň üstüne işlemeli, diliň üstüne işlemeli diýdi. Diňe diliň arasynda bolmaly. Sesiň madama ýagy çenýal bolmaly diýdi. Ana bunun biz Aman Bay Ramberdiýden öwrendik. Yine tanki demettiler de. Ha. Öyle de noktaydılar. Vah öğlen olsa kova ediptir. Yine sana iyi gönesi böyle han oğul. Ve o ne biçim necece? Yer birden sana ne hem oldu? Kakan doğraydı ya. Ehli belan körü seni. Sen hey bir öyle işli olmak barada fikir ediyen mi? Bizim gelinli olasımız, ahtıklı olup sallança uğrasımız geliyor. Sen özün yerleri bir vakit öyüşük bolurlar. Her bir zat öz vaktini etmesen sonra giyiç var. Doğru. Öğlenmek meselesinde de giyicikmeliler. Son gün sen yüzüne hiç kimem serir. Ondan sen kime göre? Yetecan. Men yüzüme şu vaktamır seyredip barayan yok. Bardır, bilyen nelsin. Kıyızlar sana seyretmeyen mi olsa, onu sen özün kıyızların yüzüne seyrederler. Obamızın ne güzel kıyızları var. Şolun içinde sen göğününe yarayan yok mu? Vak barlı, bolunu nemece. Halanın bilen alıvermenim neme? Şu meselede men sana ozal aytdım. Onu zol zol kaytılacak olup durmasana. Hey keyvani. Senin huşun yok. Özün bana gurrun öptün ahirin. Yani iyice bunu da aydın mı? Oğlum, ak Nurcan'ın aktığı sonra gurrun ne diyer? Ne mi? Han olcan, sonra da halıya deyip. Geçen hep dedim bana özün gurrun öptün ahirin. Yani iyiyem huşundan çıkaydı mı? Yani bilip koyun. Öğlenceğin özü kıydı bilen ilki gurleşmede olmaz. Hormatly prezidentimiz iz goýan sungat işgärlerini, medeniýet işgärlerini ullakan tarpa goýýar. Şonuň üçin hem hormatly prezidentimiziň jany sak, ömrü uzak bolsun. Berkara döwletiniň bagtyarlyk döwrüne mehriban, gahrman arkadamyň tagallasy bilen ýurdumyň ähli teatrlary şunyan ogadan köşklerde çykyş edýärler sahnalaryna. Hemme tarapdan amatly sahnalaram şeýle iki sahna gerek bolsa beýläge maýdan tur eýläge maýdan şon ýaly sahnalarda artistler çykyş edýärler. Benäme bir ýurdun afudalygy, ýurdun abadançylygy, ýurdun agdybirligi, oňam sakatyna mehriban prezidentiň arkadamyly bar. Şoň üçin biz artistler, biz sunma işleri, medeniýet işleri, elmedama gahrman arkadamda alkyş aýdýar. Ya gahrman arkadam Aman Bay Ramberdiy fiýaly Türkmenistan halk artisti Aman Bay Ramberdiy fiýaly halipalamyzy ýatlamaga mümkinçilik berýär. Ine şuň ödüm biz üçin, sunma işgärler üçin uly derece gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Her bir ýerimiz üçin, ýurdumyz üçin tutýan tutumly işleri elmedama rowaç alyp belent başam aman bolsun. Hormatly prezidentimiz halipalar hakda
gepleşik taýynlamagy uly mümkinçilikler döretýär. Halipalara uly sarpa goýýar. Halipa şägirdlik ýoluny açmagy muň özi eýýäm uly mektep. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun.